Yuvasırak koyup bana nakma. Bolsuňyz näle? Bardan meni ötmelmi? Baderüze kalanlarını getirip. Baran. Şunkudan hediliyor. Emmi da eline getirip berýän yerlerine goýaýyn galy. Şoň ýerini işläýän. Goýaw Ferhat. Oglanyňa diýde çaltyrak getirsinler de aýplary. Sakaşyk jaňadyp dura. Helen mer aýlap dur. Entek ondan birem gelen oga bilen. Şonkudan hediliyor. Ismaga ýygranlar. Oturan ýerine koşuýy çaýda açamam. Kompüter oynap telefona jogap berenmem. Ay bolýaly. Aytas, näme işleň diýjek galy? Helen mer zakaşyň maňa jaňadyp oturar. Näme işiň redip oňaryň bakmy? Bolmasa list bilen ruçka beren ardan ýa-da. İşiň desseňiz aň oturmaňdy. Vay, keçe gaçan pampasa ýalap bol. Şonkudan hediletgen ýokda, şoňa derek işläýseň, gelýärde iş öýrenmeli çykýtdyk diýe kaçan görseňem başlygyň kabinetinde. Hey, iş gatdy. Netije ýokda, her kim aýlanyp ber onnamynda gıybet edip. Hem şu gatlara fer edip bolanokmy? Serde saçterde. Baranna fer edýän bolsaň. Ay o hedilme bas bolyp oturan ýerinde barmanet tamana bir iş etmeýän ýaly. Şu iş gärlenkiden hedilýär gaý. İşiňe öýüňe gaýtlaýan. Hiç bir aladan bolmasyn. Sen her näçe beýe gallagyňça özüňe üçin sen hiç bir iş etmeýän ýaly. Emma öyle. Kämil görünýän her bir adamyň aňyrsynda sile görünmeýän uly kynçylyklar bardyr.